Deyin, şehifti bir yaş oğlan geldi yanıma, ağlap tuğuydu. Min kan günah ettim, yaş oğlan, bizden ne yaşı kiçi, cavan oğlan. Kan tövbe ettim, tövbam saklap bilemek ne deyin diye. Canım menen narahattı. Gecelerdi ağladım, dua da ettim. Yine men şu günaha giriftar olayan, durabilmeyen yolu ne? Yolunu dinimiz yolay diyer. Resulullah aleyhisselam ay diyer. Sahihul Bukhari dava. فهل له من توبة؟ فقال نعم. ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله عز وجل فاعبد الله تعالى معهم ولا ترجع إلى أرضك. حديث صحيح. Bir adam, bir alim adamdan soraktır. Men bitirken günah ettim, bana yol var mı? İzimi evrilmege deyiptir. Şu ürünü mübarek gözümüzün nuri, başımızın taci, aleme rahmet, tamam peygamberlerin taci, Hazreti Muhammed Resulullah aleyhisselam mübarek doğduklarından çıkarıp adamları gürrünmürttür sahabalara. Önkü zamanına bir adam kan günah edip bir alim adamın yanına varıp soraptır. Men kan günah ettim, şoň izime öwrilmege yol barmy deyipdir. Ol alim adam da cevap beripdir. Kim tövbaň öwüne geçip biljek deyipdir. Tövbaňda gaýym durjak bolsaň, palan ova, palan yurda, palan hücre, palan ýaňa bar. Şu taada bir adamlar vardır, he ora ibadetin içindedir, zikrin içinde, mollalygyň içinde, hulasa şu palan yurtda kan arasda adamlar vardır, şolun içine koşul iýdiňe öwrilip gelme deyipdir. Toba gaýym durmaň, ulu Kur'an asl ýoluşyda. İşiň many bir hefte, bir ay, bir ýyl işiň etber. Niýazy boljak bolsa etber. Özüň sakla, imanyň sakla. Öýüňiz bilen, içeriğiň bilen müşkile düşüp bolsa maslahatlaş. Bir hefte, bir ay, hi bolmasa 2 gün, 3 gün. Direkt bir şymahal oturan mescidiňiz ýanyk bir howzy ilmi, bir medrese, bir mollalyk okulýan ýerde, ya qarylyk okulýan ýerde, ya zikredilýän ýerde, zikredilýän ýerler hangah diýe pirleň oturýan ýerler. Şu takbarda 1 gün, 2 gün, 3 gün, bir hefte kal, gursagyň ýüzüňiň nurdan dolu bolar, o hem öwrüle baraga iş bar. Tövbaň saklamaň ýoly bir arasta ýeri baryp 2-3 gün şolaň arasyna goşulmakda. Kuşilaňda aýyrmaly, hamuşet söndürip goýmaly, aýyrmaly. 3 gün, 4 gün her näçe wagt täjaý ba şolaň arasyna gezmeli. İn asl ulukan ýollar.